Yurdumuzda zehin kem. Bilyen bu Türkmenistan sana 3 tane hova lokmanda. Diyemezsen buradan mümden biri. Gorkuzlusun got intagam değil. Çıkmarsın gorsan içine girip. Mümden birinin innik fana gatnaşan sağalaňyz bir soňat başladım netijedenden. Bulardan meter men tolgun ýan dogry etsem. Bulan her birine üstünlük ardy goýdýan. Goý bulan her biri öz ugruny, öz направлениýasyny, öz diňeçini tapsyn inşallah, ihlaslara murat tapsyn. Hemem ýene bir zat bar dostlar, eýem iki çügedekden mer şunu ýaly boldy. Soragy jogap, atşan ýöne jogap berip geçip bilemok. Düýnüň günlükde açan soragy jogapma da häzir iň gyzykly 10 soraga jogap berjekdirin. Taýýar bolun. Kent bilen mara soýar ya. Baş, sağ ol. Kent bilen hem kursdaş, hem konkretni dost. Hem zaman paça ver paça. Paça ver paça. Saçta problemam var. Bırak gaz, bırak problema. Öyle ne? Dudu daratladı. Sağ ol. Hemme salamu aleykum goýdular oglanlar, dostlar. Aydyma çıkardık, klip çıkardık İsmailjan bilen müňden biri. Kim bize goldaýan bolsa, köp sağ ol diýesim gelýär. Давай şu aydym trend edeli. Şu aýda звук koýjak, şu aýdymyň sesi koýjak. Video düşürüň we bize atmaýat edin. Iň gowy videolar öz stranitsada, öz sahypamda paýlaşarsynız bolsa. Hemme sağ ol. Hemme sağ ol. Türkmencem gen gowdat bagışlarsynız. Oradan kabul bolsun. Yaşlara yol ver. Men yol belet. Arkaynca bol sen. Halipa ba bolmarsın horken. Sen başaryan korp zor sen. Nasıl Ankara? Devam ediyor. Buradan seyretme. Ya bağın stil bolýar diýip. Kim diýdi? Kenadel. Yok aýtda. Kim diýdi? Bağın stil bolýar I diýip. don't know. Şoför diýdi. Ýene bir depe geçmeli. Ya bärdi düşünürmi? Ýok o ýer orta gitjek diýdiň ha. İşinse yani yükler şeyle öyle. Dağın üstünde seyret, dağın üstünde. Wow. At soğuk bu adam. At soğuk. Elimde de güleler'in başları. Özü yörep. Gelse de böyle alay. Başlarını götürsmene tayin. Oğlan Sam kandinik. Gülerek diye şunu ölmesek diye hiç alınmazlar diye. Hadi Sam. Gülerek, güzelek ver bu tarafa. Aha. Mama da tarafa. Aha. Bilmen kimeçindir, kime galplydyr. Bu dünýäniň ähli maly wagtlydyr. Bagty hijem baýlyk bilen ölçemäň. Näsä baýdan, sagdyn gedaý bagtlydyr. Sabır käsesinin doldurduk bir näçesini bizim söýgüde gedemlik bäsleşigi. Gözlerim yalan söyleyämi, taşlap gitmek isleýänmi, bir hiç uğruna yüreğimi yakmak isleýänmi, bitmese bitmesin bu yara, geçmese geçmesin, yıkar meni gitmegin yokluğun bilen görüşebilmerin. Var. Hatta diye
Değerli bayramçılarına da diyeyim. Kazine uğradık da diye. Parayı çarpanayım mı? Hep nerede birlikte. Osman'dan. Duveleme. Slovancıyı belki tanıdığımdan bilmedim. Yani Slovan boğaydı vaydı ya. Təbiimdə sovada mı uğradıktım ben qoğdun lejlerinin biri. Canı sağ olsun. Onda yekez aytmak inlemde. Gözlemingde yer eleme, şuğla saçıyor yoluma. Gülümü dinleme, dinleme, derman olsun canıma. Gözlemingde yer eleme, şuğla saçıyor yoluma. Gülümü dinleme, dinleme, derman olsun canıma. Merceğim. Sağ ol, el çarpın. Ondan kalkağı. Geldi. Hava ağzım bekleyi Xudaýjana şükür. Häzir ağlaçar wagt içinde bir efirde gurlaşaýyn, görüşeýin, salamlaşaýyn. O horlanýan muhtem ýagşyň diýişine görä kommentary okýar. Dietada, dostum, dietada. Diňe öýdüňe seret biraz figuran saklamadan gidip barýan ýöne şol kile gidip barýan onuň bir giden soň aýyrmak kyn. Şoň üçin mara biraz öňe seretmesen kyn. Yo, bu adynny bolly, şundan artyk gidemogny. Şo bir 90 kilo var gaýtdym ho. 90 kilo baram soň onuň bilen yetip be o aslında 80 kilo da gediydim da. Birden arasında bir şey temreýän. Yakynyň etip boldy, täze soraýanlar. Yakynyň Allah ýol berse, şatlyk sohby bilen uza klibine metdik, şatlyk şuat montaj edil ertir edip boldy, elime bermeli. Allah jan ýol berse, bir aýdym uza klibine bilen taýyn, beýleki aýdymlaň 2 saat taýyn olaram klip etmeli.